Gariplik var men öz düşmanma dediler mi? Çağa döwrümde klassdaşlarymyz bilen gürleşýärdik da sapakdan soň daşary çykyp. Mümkin 6-njy, 7-nji klass kiçidik o döwür. Oňsoň ne sapakdan soň şu klassdaşlarymyz bir-birimizden soraýar. Ine sen ulalsaň näme işlejek? Ine sen ulalsaň näme etjek? Oňsoň şu klassdaşlarymyň arasyndan käbir aýtdy, ayne men ulalsam mektepde professor boljak diýär. Ýene bir aýtdy ulalsam men Lukman boljak diýär, aýdymçy boljak diýär we oňsoň näme başga harby işde gitsek diýär we sen sport bilen meşgul boljak diýär we. Oňsoň şeýdip indi oturman öýle. Oňsoň olar klassdaşlarym menden soraýar, "Maltumly, ine sen ulalsaň näme işlejek?" diýär. Oňsoň menem aýtdym, "Ay mümkin suwda ederim ýa-da başga urda" dedim. Bilemok. Ýöne esasat bir zat öýle. Näme? Men ulalsam bay boljak diýdim. Oňsoň gün aýtdym. Oňsoň indi klassdaşlarym seretýär. Ay, näme bay adamlar erwet adamlar, düşünýär. Garipler, gowy adamlar bar, diňe garipler, baylar erwet. Sen bay boljakmy zat? Şonu soraýardylar. Oňsoň näme üçin gürrüň berýän ýerleşler? Şu wagt men pikir etdiň şu zatlar hakynda da. Şu biz çağa döwrümüz, biziň kellämiz ýulan. Nähili? Şu garip adamlar, gowy adamlar, garip diňe gowy adamlar garipler bolýar. Baylar erwet bolýar. Sen gowy işler, hiçler baýap bilenmok. Bolýar, eger sen bay bolsaň da, sen kän baýap bilenmok ýa-da kän baýajak bolma. Zat tip şonýalak propaganda. Biz çağa döwrümüz kellämiz ýuwulyp nime dilen de oňsoň gözüm öýlem şu sen ulalýarma, sen 25-30 ýaş etdiňe, sen aňyň bara automatiski eýem işleýär. Oňsoň sen şu döwürde şu aňyňy ütgetmek ýa-da bir agajymyzy gowlaşdyrmak gatda kyn. Bu işler çağa döwrüne edilýär. Oňsoň näme üçin aýtýan ýerleşler? Garip bolmak, sizin durmuşyňyzda geljek iň uly bir betbaçylygyň biri. Näme üçin? Eger sen garip bolsaň, sen öz maşgalaňa da gerekkä. Sen baryp Lukmana özüň görkezjek bolsaň, sana pul gerek. Sen daşary ýurda okuwak etjek bolsaň, sana pul gerek. Sen syýahat etjek bolsaň, sana pul gerek. Ýöne köýgän ýerleşler. Sen maşgala sakajak bolýan-da, şoňa da pul gerek. Maşgalany var ya, sen howadan demal saklap bilenok, sen geýjek zatlaryna pul tölemeli, ýejek naharyna, ýejek zatlaryna pul tölemeli, iň bolmany öz çağaň var, mektepde okatjak bolsam da, şoňa da pul bermeli. Şoň üçin ara, eger ýanyňyzda dostlaryňyz, klassdaşlaryňyz bar bolsaň, olara aýtsa, aýna sen bay bolma, baylyk erwet zat diýen bolsa, şol adamlardan gaçyn. Baylyk erwet zatda gariplikdir, iň erwet zat.